Salam, Atavatan TV YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary. Atavatan habarlary gepleşigimizi sizin ählejäňizi hoş gördük. Mehriban tamaşaçylarymyz, habarymyza başlamazdan öňe ähli tamaşaçylarymyzy we türkmen halkyny, ýyleşlerimizi Türkmenistanyň şanly garaşsyzlyk bayramy bilen gutlaýarys. Bayramyňyz gutly bolsun. Hormatly tamaşaçylarymyz, biz bu habarymyzda sentyabr aýynda Istanbul uğruna amala aşyrylan uçar gatnawlary şeýle hem Türkiýede bolýan raýatlarymyz üçin iň wajyp maglumatlaryň biri, ýagny Türkiýede talaba laýyk ynanç gatalmak üçin nämeler etmeli ýaly maglumaty ýetirer. Şol sebäpli habarymyzy dolu tomaş edin we bu maglumaty gözleýän raýatlarymyz üçin paýlaşyň. Mehriban müştaklarymyz, gelin ilk İstanbul uğurlu uçar gatnawlary barada gyfaça maglumat bereliň. Ön habar berişimiz ýaly Türkmenistan we Türk aviakompaniýalary sentyabr aýynda Istanbul uğruna jemi 17 fany ýüreti uçar gatnawyny meýilleşdiripdi. Olardan 15 sanfy amala aşyryldy. Bu amala aşyrylan uçar gatnawlardan iň soňky şu gün Türk Hava Ýolları aviakompaniýa tarapyndan amala aşyryldy. Hormatly tamaşaçylarymyz, ýeni 2 fany uçar gatnawy bolsa, Türkmenistan aviakompaniýasynyň ýüreti uçar gatnawy 28 sentýabrda, Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň gatnawy bolsa 30 sentýabrda amala aşyrarlar. Öň hem habar berişimiz ýaly oktyabr aýynda Türk Hava Ýolları hepdäniň duşenbe, anna we şenbe günleri ýagny hepdede 3 sany uçar gatnawyny, şeýlelikde oktyabr aýy boýunça jemi 14 sany uçar gatnawyny amala aşyrmagy meýilleşdirýär. Türkiýeden Türkmenistana gitjek ýolagçylaryň hem biletleri Türk Hava Ýollarynyň Aşgabatdaky şahamçasyndan alyp biljekdigini öň hem belläp geçipdik. Türkmenistan aviakompaniýasynyň oktyabr aýy boýunça meýilleşdirýän uçar gatnawy barada häzirlikçe tasdiklanan anyk maglumat ýok. Bu barada anyk maglumat bolanyny size ýetireris. Mehriban tamaşaçylarymyz, gelinini bolsa ynanç gaty barada maglumat bereliň. Türkiýede bolýan raýatlarymyz üçin günnelik durmuşda iň köp gyzyklanýan meseleleriň biri hem ynanç gaty almak. Ynanç gaty halkyň arasynda rus dilini aýdylşy ýaly dawernist ýa-da türk dilinde wekaletname diýip giňden ýaýraýan we iň köp gerek bolýan resmi namalaryň biridir. Efem ynanç gaty nerden we nähil almaly we Türkmenistana talaba laýyk uğratmaly? Bu soraklaryň jogaby hemmelere gyzykly bolsa gerek. Raýatlarymyzyň wagt ýitirmezlik hem de iki gezek çykdaýjy etmezlik üçin bu barada dogry anyk maglumaty size ýetirýäris. Hormatly Türkiýede bolýan raýatlarymyz, eger de siz Türkmenistana awtoloňyzy Türkmenistana gelmeden satmak üfleýän bolsaňyz ýa-da jaýyňyzy satmak we hususlaşdyrmak üfleýän bolsaňyz, onda siziň ynanç gaty bermeňiz zerurdur. Ýa-da ýollaryň açylyp başlamagy bilen çağaňyzy Türkiýa ýa-da beýleki daşar ýurtlara alyp gitmek üçin hem ejesinden ýa-da kakafyndan ynanç gat zerurdur. Kawet işler üçin we beýleki işleriňiz üçin ynanç gaty gerek bolup biler. Eýsem munyň üçin näme etmeli? İlk üfleýän maksadyňyza laýyk ynanç gaty taýýarlamaly. Şonda Türkmenistandan ynanç gatyny soraýan edaradan bu barada anyk maglumat alyň. Şol taýýarlanan ynanç gatyny notariusdan tasdiklatmaly. Türkiýanyň notarius edarasyndan alynan ynanç gatyny Istanbul şäher häkimliginden ýa-da siz haýsy şäherde bolýan bolsaňyz, şol ýeriň şäher häkimliginden tasdiklatmaly. Türkiýede hem belediýe hem de walilik diýip 2 edara bar. Bu ýerde göz öňüne tutulýan edara walilik. Istanbul şäherindäki raýatlarymyz üçin bu edaranyň dolu ady Sirkejide yerleşen İstanbul Valiligi Hukuk İşleri Şube Müdürligi bolup durýar. Ýagny İstanbul häkimliginiň Sirkeji diýen ýerde yerleşen hukuk işleri boýunça bölüminde tasdiklatmaly. Ol ýerde 2 aýry ýerden möhür we gol çekdirmelidigini unutma. Tasdiklanan ynanç gatyny terjime etdirmeli. Şonda Atavatan terjime merkeziniň bu ulgamdaky terjimesinden peýdalanyp bilersiňiz. Terjime bahasynyň hem amatlydygyny unutma. Inni eliňizde türkmen we türk dillerini taýin resmi namalar bar. Bu resmi namany 19 Amerikan dollar möçberindäki ýygmany töläp, Istanbuldaky Türkmenistan baş konsullugyna tasdiklatmaly. Eýsem munyň üçin nämeler etmeli? Munyň üçin konsullugyň saýtynda uzak aralykda konsulluk hyzmaty diýen bölümde bellenen arzany doldurmaly we şu resmi namalary goşmaly. Ýagny biometrik pasport, zagran, bir sany nüfusy.
Wagtlaryň ýaşamak barada ıhtiyarnamasy ýa-da işläp ýaşamagy ruhsatnama nusgasy. Gol tasdiklanan ynanç hatynyň asly we nusgasy. Konsullyk ýygym üçin tölegi. Türkmenistanyň Istanbul şäherinde tasdiklanan resminamaňyz Türkmenistanda taýinlanan resminama ýaly hukuk güýjüne eýedir. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atawatan terjime merkebiniň häzirçe ýüzlerçe raýatymyzyň ynanç hatyny terjime edilmegine hyzmat berendigini hasaby alyp, ynanç hatyny talaba laýyk terjime etmek we beýleki maslahat ulgamyna Atawatan danışmanlyk kampaniýasy bilen habarlaşyp bilersiňiz. Atawatan terjime merkebine beýleki resminamalaryň hem terjime etmek boýunça hyzmat alyp bilersiňiz. Habarlaşma üçin 90 532 401 71 52 90 530 251 36 73. Hormatly Atawatan TV YouTube kanalynyň tamaşaçylary, eger-de siz ýurdumyzda bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmagy isleseňiz, Atawatan TV YouTube kanalyny iýerlemagy dowam edin. Şeýle hem özüňize gerekli peýdali maglumatlar almagy isleseňiz, Atawatan Türkmenistan halkary jurnalynyň atawatan-turkmenistan.com saýtyny tapyp bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.